Davaralar döwre aplaşýar. Onu garra kalmasın yekete kel şovmen pelwan şey. Yigitler bizim restoranın üç tarafını yansıtıp oturan lustro ýaly oglanlar var. Görnükli şowmen Pelwan Muhyif barada gysgaçyk maglumaty size ýetirýär. Pelwan Muhyif 1992-nji ýylyň dekabr aýynyň 1-ine Aşgabat şäherine dogulýar. Aşgabat şäheriniň 20-nji orta mektebini tamamlaýar. Häzirki wagtda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talibi. Şowmen kärine 2015-nji ýylda başlaýar. Maşgalady häzirki wagtda bir ogly bar. Aydalynyň bu gedekli sanyny paýtagtymyzda meşhur Şabaz kafeteriýasynda ýadra geçirýär. Aydalyny Eser film hemde Nara Graphics ýadra geçirýär. Hemmäňize salam. Aydaly ýene-de siziň bilen. Biziň bu gedekli mehmanymyz meşhur görnükli şowmen Pelwan Muhyif. Beldanjan, hoş gördük. Awa, seni hoş gördük. Dawal. Näle, gowy ýagdaýlar? Jan salyk. Şükür. Ganymat berdi. Bugunler näme täzirlikden üstün işleýän? Bugünler Atawatan ýyldar atly gepleşikde Nesibeden gon YouTube'daky Atawatan TV kanalynda paýlaşýar. Başla ten gepleşiginde öýde gepleşigimi reklam etdim, ötünç soraýar. Ýöne näme täzirlik diýen sordum. Galy berse. Ýöne tam sen gepleşiň görüňde bir hil men gepleşiň görüp oturanýalym bir hil. Hawa. Dogry aýtmaly. Aslında sen gepleşigden alhamal etdim şuna. İçinde hem rubrika bolsun, hem soru jogap bolsun. Bugünler bar işimiz ýankyşyr syomka. Oduk aladalar bilen haýdap ýer. Öylemi? Mundan meýle üstünlük arzuw edýän Pelwan. Dawal. Öz saýlan käriňe. Hawa. Özüň höwes etip geldiňmi ýa-da tötänden geldiňmi? Bu bara nereden tötänden geldim aslında. 2015-nji ýylda birinji gezek men şu hunara gelişim. Aslında men öz hakyky hunarim kompýuter inženerdi. Aslında kompýuter inženeri, web designerdim. Bir sebäp bilen ol üçin taşlamaly boldum. Ýanky ugrum çalışdym hawa. Ondan bir gün öňkü işdeşden bir öýlenni toy etdi. O toyda da bir kärdeşimiz gurlap durdy. Ondan halifalan bir aýdym aýdyp durdy. Men öňkü işdeşden bilen gurlamäge çykdym. Çykdym, ondan goşgy aýtdym, näme goşgyny? Entek sadalykdan ziýan çeken ýok. Hiç hile dikterski gurlamak äheň zat ýok hiç hile. Maňa ferpa ýapdylar. Bir mata bilen 100 manat berdiler şondan. Şowunym ýetmedi udum. Men zikdim olarny. Hawa. Öýe geldim merdan iştirak etdim na toýmada bir 5 ay 4 ay galypdy birazjyk bir ýagdaý nimerak boldy gara. Finans tarapdan kynrak boldy. Ay saňa ýalan maňa üçin bir hepden içinde zikdir boldum diýsem. Töwelemi? Hawa, garnaşlandan disk çöpledim. Ýony da mergen agan gurlayan toýlar bardy. Şol halat serpay berýänler üçin gyssanpsyň da. Başga halat ýok. Sentabr 17-sine de toýumdy. Sentabr 17-sine toýumdy. Soňa çenli, ay, gowy Nesibedenden, bollugyndan haýdap başladym. Ýani aslında men tötäňleýin başladym bu kere. Başta video montajçy boljakdym. Olam bolmady gara. Şeýdip näme? Şo ýyllar seni Line-nyň üstünden tanaýadym. Line-na her geljek frazalar goýýadym, videolar paýlaşýadym, adamlar bilen garpyşyp alýadym. Men taň aýdym berden. Aslında şu şonu goşşokdum şu temany. Ýanky 4 aý diýdim ha. Temany udalda oturmaýyn diýip aýtmadym. Bolýa ýer gelse aýtyp bereýin. Ay öwrenip başlady men adam pahyr özüňi tanadasyň gelýärdi. Bir adamlaň seni tanany isleýän näçeň bilen o. Onuň Line-na bir account açdym, Pelwan Muhyif official diýip. Ay munda da anekdot paýlaşyp görýän, video paýlaşyp görýän, bolany görýän ýok diýýärmi? Görýän ýok. Ay bolýa gara sen tak dur diýdim. Onuň tamasyny däýelim diýip bir account açdym. Ataway Halipaň çorny bel turap durýar ýadyňa düşýär.
Allym da muňa täzelikler goýup başladym. Türkmen sunugat aleminde täzelikler, klipler arasynda prekol wideolar hem goýýan. Her geljek wideolaryň ýanky çykmagyna sebäp bolan mendirin başda. Awa. Ay näýli? Ugro diýerler maňa. Menem alyp paýlaşýan. Häzir aýdaýyn. Hayt video diýär. Ýok, golly ýygyrýandyr bilýärmi? Ahmet Buldo. Ana şo videony maňa tomoşaçylaryň biri ugratdy. Ýani patbişikleriň biri. Menem paýlaşdym, şo meň akkauntymdan ýaýrakdan video şol. Ýagry, ýene şo ýaly fanardan kän. Onuň Sen ýöne görýärmi Ahmet Buldo galypsyň şo wagt özüň galmalyň. Aýtma. Ay şey 36 000 da bardy bu akkaunt. 36 000 da bardy, soň muny ýene de pelwan goýup official etdim. Ondan iş awatlaram toýumy köpürip başlady. Maňa ýazýarlar, sen kim zat diýip menem jikdir oglan ýen bolýan, showman ýen bolýan, showman boljakmy, ýaňy başlan oglanlar menda. Aýonyň islam diýip indi şu wada gowdasam biri boldy. Bu jaňa diýär maňa, agam salamu alaykum. Wa alaykum assalam, bir toýa urlaşakyň. Ay gel, plan pismidan. Bulasal maňa gymmat jikdirler bir ýerde öýtüp berekeram. Men muňa diýen suwmam aslynda özüňi diýen bahamyňam kesesin diýipdim laý. Agam şu wagt plança diýenem boldyň ekjek modat. Onuň diýdim, znaç salada tanalyp başatdyr diýen zat. Ay soňam näme Instagrama geçildi, imo geçildi garadlaýnym galy berçeydi. Ene pelwan jikdir, alyp barjy, showman, tamada, ne şular barada. Awa. Içginde gurrun edäýeli. Bolýa. Diktir bul okuya, diktoyt okuya, eline verilen teksti ya tutan sözünü diktaba edýär, onuň bir lafzy bolýar. Düşünýän? Alyp barjy, olam diktirin bir görnüşi. Ýani azajyk bir boşya alyp barýar, erkin görnüşde. Tamada bul köne Gruzinlaňmy bilemek, edil Ermenilaňmy, haýs halkyň sözlügine men dogry aýdaýyn bilemek, şo döwürdäki tamadalar. Biziň türkmenlerimizde de aslında tamada bolan olara ozonlar diýipdirler. Hem çalya, hem düzýä, hem aýdýa diýler, şu ozon. Biram o döwürde tamadanyň we jikdiriň ýerini tutýan fuhan goýlar, hem derwişler. Derwişler bolupdylar. Obadan oba aýdyp ýanky goşga aýdyp, ýene edip 5 man alýan ekenler. Inni showman diýen adam näýlek bolýar? Ol hem toý alyp barýar, hem showlar, hem konsertler alyp barýar. Onun esasy talap edilen zady başardygyça, bollugyça köpräk dil bilmeli, showman. Ikinciden märke bilen gaty dogry işleşmeli, üçüncüden ssenarist bolmaly showman. Öz käriň bolan soň ýöne öwürtýär diýme, hakykatdan. Iň esasy showman improvizator bolmaly. Ene iň esasy karakterleriň biridir showman. Aha. Ene şeýler. Diýmek showman improvizator bolmaly. Şeýlemi? Ne pelwan bizim bir täze rubrikamız var. Tak. Ene ol sen hakykatdanam improvizasiýaň barlap berýär. Aha. O rubrikaň ady bolsa bildirme. Gittik. Häzir pelwan sen iň bir gowurýan adamlaň birine jaňa diýen. Tak. Jaňa diýende şoň bilenem bolýa bir teman bereýin saňa. Sen şoň bilen bir aýdaly sen bir reklam alypsyň. Reklama iş boýun alypsyň. Şoň bilen şonu ýerine ýetirmek barada guruluş. Jaňa çygardy. Hawa. Tema açmalla. Onuň şol guruluş otyrkan men saňa 20 sany jümle taýynladym. Guruluş otyrkan men şo jümläni saňa görkezýän. Senem 5 sekundyň içinde şol aýdyp oturan temaň içine şonu goşup gitmeli. Şo boýunça guruluşmaly. Eger şerti ýerine ýetirip bilmeseň, 5 sekundda ýerine ýetirip bilmeseň, iň gowurýan dostuňa jaňa diýende gaýdyp men bilen guruluşma, jaňlaşma diýär. Ýetirip bilsem, bolýa menni ýan. iň gowurýan dostuňa jaňa edip, ýan gaýdan edýär. Bolýa. Şert. Tawul. Kime jaňa deýin? Tapawdy ýokmy? Tapawdy ýok. Tak. Kime jaňa edip bilýän? Şaza jaňa deýin. Iň ýakyn görýän adamy diýdiň? Jigim Şaza. Näme kafe açmaly diýdiňmi? Reklam rolik alypsyň sen. Kafe reklama rolik düşünme. Davay. Alo. Şaza. Yalan mı? Nerede o? Eydi de. Neymiş ya?
Ferhat, neme? Bir reklama rolik var sadece. Aha. Onun kafe var ha. Näil boldy diýmen gatere azıktım da ýanky kafe bardym. Olaram ay diýdi bolly gelenin gowolly bir rol düşüreldiler. Tamam. Ýöne teň adamçylygyň ýok eken sadece. Meňki. Oho. Näme üçinni? Men bir gün teň bilen awa etjek, nesip bolsa awa gitjek. Şo taýda kafeň rolygyny düşürip berkagam aýdym aýtjak nesip bolsa. Sen öýdem şuwat. Awa. Derre aynadan seyret gör. Seyret bol. Seyretdiňmi? Oýaýjam. Ýok, çağan gulkufama öýde. Zelilmi? Awa. Eyvallah, doňdurmaýjakmy? Ha? Seyret. Ýanky kafeň içinde gul defesi bolmaly. Emem koşumyň könölýän ssenariýasy boýunça bir şo ssenariýa boýunça syomk etmän kuýtadymda düşünýärmi? Ýöne saňa bir teklip bar. Sen özüňdäki beýleki telefon reklamaň bilen men kafe reklamamy abmen etjekmi? Gülmek istedim plan aýagy da şeýle bolýar. Salamu alaykum, men pälwan tanamadyň. Yo, taýlym bolýar. Kelle PCD gidilay diýipdi. Tak seýnejekmi? Nasıl aýdýar? Yok lay, neme? Düýün aýda inip ýatdan aslynda sen düşürjekdim mal rolyga temrep, buňa bir hil bar ha. Ýöne Ferhat Akbol temizlik gowdat däller. Aslynda kafeň reklam eden bizim gowul ikimiz bir zatda ede sowda etmeli şaza. Aýda taýdan kasym bar temiz bolsun. Neme? Tanış bolyp bir gepleşgen madly, şu soňalrak bir gepleşsem getmelim şu begenjimden uşak bolýarna men bir hilekle işdem uğruna bolýar. O zatlar hiç ünfüň jemle terek ýanky kafeň reklamasyny näde etip baray? Ay, sen öpdü reklama. Han bolýar men bir öýe baraydan ana akyn gurlaşaýar. Diýnimi? Berek ella. Ya, şoň üçin jaňa Zaňa derne. Ha? Zaňa derne başa. Da. Bolýar. Näde? Meni tutulma. Bolly. Näme gurlaşdyk? Iň gowwarýan adamga zaňa edip, söwüş. Iň köp gatnaşýany kim? Bäşim. Öňünden dilleşmediň däm Yok, berdi. yok. Sanyňmy? Şunun. Bolýar. Onda Ferhat dur. Bäşime zaňa diýen, fiýetiňem ýaman agras bolmaly. Bäşim sebäbini sorama gaýrat et. Şundan maşlap maňa zaň etme, indi ikimiz dostlar. Bolýar. Şundan maşlap maňa zaň etmedi. Şert üýtge daýal. Yok. Özüň teklip etdiň. Bäşim maňa gaty görmürdiň-de, sen partam görüp düşünürdüň nämedigini. Ey dostlar, benim gaty görme. Men bulutlarym kaýetdim bolýan. Bäşim. Bäşim maňa Bağışla beni. oyun şert şeyle. Durum kavoydu. Alo. Alo. Assalamu alaykum. Dostlar, selamun aleyküm. Wa aleyküm selam. Bu merde? Hey dost. Qaydyp şundan meýle zaňlaşmaýarlar kimi? Näme üçin? Yo, näme üçin soramasana? Bolýan? Bolýar zanatlarmy? Bolly menem zanatmam sana. Bolýar. Näme men tewşdirýän? Yo, drone zanat maýda, you know. Zaňlaşmaly wagtyna wagtyra. Ya hakykat bile gelen oýan. Ya sama diýem ki. Oo. Näyle? Ýalar diýeýin ne gallym. Oo. Ay bolýar tawsyn. Ay bolýar. Soň gepleşip düşünürdüň-de bäşim zan. Şertçeýle alança wa. Şertçeýle bolan zaň etdim. Aslynda zaň etjek dälim. Ne pelwan? Bu rubrikada
Gynansaňam meni dostum bilen töwüşdirdin. Ağam bağışla. Gördüň düşünürdün. Alaçam. Ýerine ýetirdiň. Taza bol. Minnetler. Ilkinjiňe degen rubrikany sen bilen ýerine ýetirdik. Elbette. Çok sağ ol. Sibat, minnetler. Aýdaly, sen bir ýeriniň toýuny sowduň. Soň bir näçe wagtdan ýene de şol maşgala seni toýuna tutdy. Bardyň bolyn şol oglan täzeden öýlenip otur. Şol ýagdaýa sen näil garaýan? Şo ýanky birinji öýlenen oglan ýene täzeden Täzeden da ýene özüm jekdir. Ha, ýene de seni tamad edip tutupdyrlar. Gynanýan. İkinji gedek şo maşgala ikinji toýa baraňda merdan ne şo maşgalaň daganyny gynanýan. Birinji gynanýan şol. Ýöne käriň ämetçek. Käriň toý alyp barmak bolsa, sen şo toý alyp baraýmaly, alaçy. Ýene de şo öňköňkülük. Indi şu şeýle ýagdaýda jemgyýete näme maslahat bermekçi? Ferhat merdan. Esasan ýaş satymjylar. Ýaşlara. Durmuş. Belki entek öýlenmedikler badyr, halyşyp berenler badyr. Şolara maslahatyň näme? Gelinim bilen arada fenomen etdik. Aýdy bereýin şu zatlara. Gelinim bilen arada bir fenomen etdik. Näme üstüne durýan? Näme olsun? Gaýyn bilen gelin gatnaşygyň üstüne. Men edil näme bolanyň giňişleýini aýdyp oturmaýyn. Oňuny joklar. Şunu ýazaklar. Misal üçin aýdaly elmide otly çöp alyp şeýdip näme edip taňam öçüp ýaňa. Biz üçin näle unukda. Olam şonu ýaldat. Biziň gözümizde. Ondan öýe bardym. Gelinimiň yüzü ýa bildirýär-de öýde bir waka bolup geçenini bildirýär. Näme boldy diýdim. Aýtmady. Soň aýdyp berdi açylan, planmaly, şeýle boldy. Ödem onu joklar. Inni gelinimi gurulsaňa gelinimiň dogry, ejem gurulsaňam ejemiň dogry. Indi muňa tesini çykarmadym. Şunu ýalakda men edýän hereketim näme? Gijem goşulamak. Aýallaň öýler oňşarlar. Biz erkekler giňrek bolmak şotaýda goşulyp ejeň ýanyna baryp ejem kilik diýsen geliniň aty görür, geliniň ýanyna baryp gelinim kilik diýsen ejeň aty görür. Sen bol men ýaly entek bölük çykmadyk oglan üçin. Aradan 2 gün geçdi. Ýene şo tema bir azı gozgolly da etdi. Iň soňunda indi men aýdaýynlara netijem soň gulýalak bolup gitdi. Asydalyk bolup gitdi. Birinji bilen ine şu temada aslında aýrylyşmaga näme sebäp bolýar bilýärmi? Aýrylyşmaga birinji sebäp bolýanda maşgalanyň daşyndaky adamlaryň maşgala girmegidir. Goşulmalylar. Beýdiň ene tatam goşulmalylar, oglum ene tatam goşulmalyar. Men gelime hemişe aýdýanlarym şu ikimiz söwüşemizde öýüňe baryp aýtma diýen. İkimiz söwüşsek bir hepdeden ýaraşar. Ýöne ene atalamyz söwüşdi. Olar ýaraşmaýar. 1 ýyl, 2 ýyl, 3 ýyl gidýär şol. Ol bir durmuşdur be ejeň taňa eýtdiýär, beýtdiýär, akyl berer, ejeň hemme berýän akyl diňlemedi ýani. Olar sebäbi ulu adamlar. Şu ýanyp barýan ody alaglatmak aňsat. Gataň zatdyr. Üstüne çala bir benzin tepden yanar gider ýankot. Şonu söndürjek bolmaly. Aýallygyňlamyz bar, dogunlamyz bar. Arasynda sen ne de bolup bilýändir, dogry dämi? Sen geliniň plan etdi, sen geliniň eýtdi. Aho seni ýa bölük çykdyň, bar öz maşgalaň bilen bol. Goşulmaş maşgala. Ene şunu diýmäne bile ýüz görek ýöne diýbilen bok. Düşýärmi? Olar gaýtan beýdimeler, olar gaýtan ýanjak bolýan o ýapmaly, söndürmeli, koşuşdurmaly, eje filan gyýdy gurulşanyny söndürmeli birazy. O sana eýdipdir, o sana beýdipdir. O senim etmeler şo da iýje etmeler. Netijede näme bolýar bilýärmi? Netijede şo taýda bolaýjaklar, er bilen aýal aýrylyşýar. Netijede näme bolýar? Bolýar erkek öýlenir. Aýalym durumça çykarma salçy. Çağa köseňär. Aralykda çağa var, şo köseňär. Şo ýa ejesi ýa qaqas. Çağany o ýetimler ýalarda. Qaqasy zulunýa. Ýanky toýda köpden bir gow barýan bir näme amma fraza amma şonu aýdyp berýän. Omar Hayyamdan sorapdyrlar bir gün, ýani ödem köpden gudalaň zakatyny aýdýan şunu. Falçy guda mihmanly çağırýar, gurlaýan. Gönnogorun beýik akyllary Omar Hayyamdan sorapdyrlar bir gün. Erkek bilen denanyň söwüşmän ýaşamak üçin näme gerek? Ona akyllar jogap beripdir. Erkek bilen zenanyň söwüşmän ýaşamak üçin erkek biraz kerrek bolmaly. Aýal biraz körrek bolmaly. Ona näme üçin sorapdyrlar akyllar ýylgyryp jogap beripdir. Bu bir durmuş
Durmuşyň her hili kynçylykly ýollary bar merdan. Her hili düşünşmelikleri bar. Ana şol ýollarda erkek adamyň hemme edýän hereketi zenan maşgalanyň gözüne yaramaz. Zenan muny görmediklige almaly. Adajyk görrek bolmaly. Zenan maşgalan hemme aýdýan sözleri erkegiň gulagyna yaramaz. Erkek bunu eşitmekle almaly, samsyktyramaly, kerrek bolmaly. Biz ardy edýär, o erkeklerimiz kerrek bolsun, gıýlamyz görrek bolsun, bir ardy berse ýaşasynlar. Mene şoň üçin pelban şu gelinime bar, öýde iş etdiremek da. Ödüňe däýen. Ödüme diýen utanýan, goý utansun. Däme? Rezultaty näme? Yo, ondan nime, bir benden, oğlum bir benden çağatsa, onu alıp iş edip bolmada. Ortamak ýa-ni fiýle ýa-ni. Ortamak fiýle ýa-ni. Sag ol bura. Neme diýär, Kerim Qur'any pesde bar. Müňlerçe öýleriň günün bolaýan gelinleň ejefi ýa-da bajykdy. Hawa. Şoň üçin gaty dogry belläp geçdiň. Enatalar ýaşyň arasyna goşulmaly däl. Goşulmaly. Biz ýaşlara aýra tinmen ýüzlenýän şuýda. Ýa-ni ýaň bir durmuş guranna aslynda bu toýdan soň psikologlar aýdýarlar onu ýalgyşmasam. Eğer bilen ayar toydan soň diye 6 ay ýaşaýar, aýrylşman 6 ay ýaşasa, şondan soňra aýrylşmak ähtimalygy 70% azalýar. Näme üçin 6 aýyň içinde bir-biriniň karakterini öwrenýärler. Ýani gaýyn, gelinin gaýynyň karakterini öwrenýär. Şuňa. Şoň üçin diýjek adam, täze maşgala gurýan nowjuwanlar. Söwüşäýsiňiz, düşünşmelik sebäpli söwüşdiňiz we bu bolar sizde. Wakaňyzy öýüňize getirmeň gelinler. Siz bir-biriňizi söwüşdiňiz, ýaraşardyňyz bir hepden ýöne enat alaňyz söwüşse, ýaraşmaz, bu gaty uzaga gider. Giň bolun. Oglanlar, size diýjek adam, hiç wagt gepe gitmeň. Daşyndan gelýän gepler bolup biler, sen gelin, eýle, sen gelin, beýle. Sen öz maşgalaň bilen bol, men öz maşgalamy özüm çözörnüň. Ine şunna agdy bir ýaşardyň. Şoň üçin massagata eýeriň durmuşda olu tejribe gadanan oglandyň saçymdan emiller ýa-ni näme diýip. Pelwan. Inni söýgü temasy barada söhbet açaly. Ilkinji söýgü. O. Sen ne bolupdymy? Boldy. Ýatlap bilýäsmi? O bara merdan näýligine. Okuwçy wagtymda ara. Şunu eger men klassdaşlam görýän bolsa, kim hakyna görülýänmi gönülerler. Sebäbi şu adam inni bir toy märekede molimlan bilen gawatlaşsak ýa klassdaşlam bilen gawatlaşsak gön soraýarlar. Özüm şo ýagdaýlar soraýarlar. Edile adyn tutmasym gelenok. Yani olan bir yerinin maşgalası bolly. Ýöne bir dada göz ýetirdim. Men aýrylşamda da gynanam oňulen. Ol durmuşa çykanda gaty gynanam. Men öýlenemde o gynandy. Nikah adam berpeşdir ýani eken. Men şoň üçin arada bir videoda diýipdim, hakyky söýgü nikahdan soň başlaýanlar diýip. Ýam o wagtlar edil simpatiýa da adam bolmasa belki ýaşlygyň ýelgin nedir kim bilýär. Ýöne şu wagtlar ýatlaýar. Geldim men bilýär onu. Ya gelme diýen gyýdym bolsa, adna şoň adyna garşyň bolyn. Howo edip gülüp goýýar ýani esin. Alaşdy howo diýäm ýarady bolup howo diýäm. Gülüp goýýar diýär. Täze dakmazam bilýär. Dakamyň soleýär girip bilmejek bilýär şoň üçin. Ve bolmagy geňem däl ol istenlik adamda da bolup bilýär. Senne de bolanlar, menne de bolly. Diýdarda da bolanlar. Yo men näme bolana? Beýdime geňje bolýar. Men näme bolana? Mumma şoň ýaly nädan bolly. Ene şu wagt ýatlandy näle bolýan? Ya başga birine bolup geçen ýalym näle? Приятно чувство diýilýär, ýakymly doýgu da. Men käwat arasynda gawatlaşýanam. Şäheriň içinde ol daş ýerde däl. Salam diýen, oğlum salam diýe. Bolly. İlkinji söýgüň ýitirenňe gynanýarmy? Ýok. Gynanamok. Ýok, elbetde eger ilkinji söýgüm bilen gowuşanmarsak gowy bolardy. Ýöne nefibe, näme etjek nefibe? Pelwan. Üns merkeziňi näme gönükdirseň şol bolýan eken. Awa. Aýdaly
üns merkezini gowluga gönükdirseň gowluk bolýar. Aw. Şonu erwetlige gönükdirseň erwetlik bolýar. Aw. Şu aýdýanym bilen radylaşýan şeýlemi? Gatradilaşýan. Aw. Aha. Neme de sen diyecek bolýanyň bu ata-babalarymyzyň sözi bardyr, ýagşy niýet, Ýarym döwlet. döwlet, Şol başga hiç adam däl. Gow neme aýdyp beräň ýer gelene. Aýda. Said Murad Davletow diýip bir biznes psikolog we görýän tomaşaçylarymyz biznes bilen gyzyklanýanlar bar bolup arasyna bilýändirler. Said Murad Davletowyň Strategiya мышления богатого и бедного человека diýip bir kitap bar. Şoň içinde şu wakany görürüm görýär. Bir adam bolsun ýa. Ýok, iki adam diýär. Birisi biznesmen adam, a biri bolsa daýhan bolsun ýa. Bu ikisini alyp bir owaň içine goýberýän diýär. Bu owada hiç ile sivilizasiýa ýok diýär. Tehnika, tehnologiýa. Hersiň eline de $100 beriň diýär. Ýanky adamyň. Bu şu $100 sen bir aýyňa ýetmeli diýiň diýär. Ular näme derler bilýärmi diýär. Daýhan adam $100'nyň günü 30 güne böler diýär. Günü $3'dan ýetýär. Onu 3'e böler, ýerden abet akşam $1 nahar ýemeli. Aýyň ahyryna $10 artyk galýar, onu ýygnar diýär sandygyna. Biznesmen näme der diýär? Biznesmen gider diýär şoň $10'ny 3 günlük ödene nahar alar diýär. $90'ny owaň içinden kartoşka satyn alar diýär daýhanlardan. Onam çeşmede ýuwar diýär. Bizim ýoluň garasyna geçýän şäherli maşinlara gymmat satar diýär. Netijede näme? Netijede ýanky daýhan adam $100'ny bir aýa ýetirmek hakynda pikir eder. Biznesmen şo $100'ny köpeltmek hakynda pikir eder. Üns merkezinde näme gönükdirseňiz, ana şolam giňe ýandyr. Indi bu ýöne bir mysal, bu biznes hakynda. Üns merkezine näme gönükdirseň, mysal üçin men özümde bolup geçdi, geçen ýyllarly öňki ýyl bolanda daşyndan birazçyka biznes boýunça näme çekdim, bir tejribem ýoklugy sebäplen bolmady. We üns merkezime diňe şoňa berdim. Hakykatdan hem şonu össü ýöne belli bir nokada gelenden soňra menlik däligini bilimde şol işi aýyrdım. Oňa derek gapdalnak proýektlerim galy. Gepleşikler, reklamalar, ýene garabarlar we bu nähilek boldy. Bir tane kärdeş dost, 2-3 tane kärdeş dostum agzyndan eşitdim. Şuňlar pälwan hiç de çykaran oklay. Pälwan şuňlar hiç çylak täzelik eden oklay, ine şuguruny eşitdim. Düşünýärmi? Afaň näme etdim, allymda 10 ýym aýyrdım da ýene muňa berip başladym. Ýene de gepleşik, reklama. Hakykatdan hem ýene klient köpelik gitdi. Üns merkezine şunu gönükdirýän. Ýanky diýilýän da bir elle iki garpy taklap bolmaz diýär. Ene şoň mysal şol. Taklap bolar eger gapdarna barsa alaja kömegiň diýeregiň bolsa, sagelyň sepeliň bolsa, düşünýärmi? Üns merkezine ana şoň üçin aýdylýan şol. Näme gönükdirseň, mysal üçin aýdaly ýene bir gowy mysalla. Aý näme gıybet edilmeýän adam mamay? Ordan gıybet ederler bol. Hawa gıybet ederler. Kimin gıybeti? Adını aýtma. Ýok adamyň gıybet ederler, saýda ýok. Ýok. Ondan men onu diýmejek bolumdan arasyna gulaňa gelýär da gep gurulňlar aýpar var saňa eýdidiler, pär var saňa beýdidiler. O sen planmysyň, planmysyň? Ondan kelýär, şoňa berýär, gidýär o kelýär o. Ey näme şey diýeýdim ki, ana näha oňa jaňa bilýär. Sen maňa şey diýdiňmi, plan. Ya ne bir birini aýdy bilýän, gurrun ýaýrak gideýmesin plan diýip. Düşýärmi? Bir üçün üýüp kelýän, şonu iş bilen feriň ýokdur. Bolýan da. Doğru, bolýar. Şonu ýalykda üns bermeliler. Üns merkezine şuňa berdiň, gitdiň sen merdan bolýar. Doğru. Diňe işiňe bermeli. Näme diýseler diýsinler, diňe işiňe bermeli. Käwat bir ýere barýan, nowata durmaly bolýan. Hawa. Onuň görýän bolim bir 30 adam da dur. Hawa. Feredýän şowat bu mınça adam haçan diýinler, o men nowatym haçan ýeter aýdyp bir näme etseňe nerinçe etseňe ýetmän geçýär. Hawa. Ýa-da ay 30 adam näder häzir derew ýarym saatda ýetýär diýen, o derewem ýetýär. Ýarym Ulamada naworşing takýan YouTube'dan hem aýdalyny açýan. Aýda ol. Pelwan 200'lük temasy jemgyýetde aktual meselelerin biri. Hakyky. Ýöne Ýaponyň aýtmagyna görä adamlar 200 dälle 300 bolýan eken. Oho. Birinji adamlaryň köpçüligi jemgyýete görkezýän ýüzü. Tak. Hawa, ikinji ýakynlaryna, dost ýarlaryna görkezýän ýüzü. Üçüncü hiç kime görkezmeýän ýüzü. Ne? Ol adamyň hakyky özü. Seninle
200'lük temasyna näme aýdyp biljek? Ferhat, onu iki görnüşde alman bolýar, merdan. Birincisi özümizem şeýle-de, hakykata boyuna alaly. Mysal üçin köpüň öňüne çykanda biz bir adam mysal üçin aýdaly, "Näme göreniň bilen gujak goşup bolanaga?" Ýa-ni bir toýda, märekede bolsun, azjyk distansiýa saklamaly ýeri bolýar o zatda. Senin o düşünýär, menin o düşünýär. Wakır-şakır bolan oplara diýjek bolýar. Brat diýip ýöreňa göreniň bilen. Ýa bir dilinde jargonlary ulanyp, ýa bolmasa bir halanmaýan sözlerni ulanyp. Köpçülikde özüň alyp başyň gaty başgaçadyr, emma dostlaň ýanynda başgaçadyr. Öz oglanjyklaň bolýar, bir gülüň unaşy görüşip gatnaşyp ýören. Olaň ýanyna başgaça. Öýüňde dibinden başgaça. Men özüme şonýaly. Köpçülikde bir azjygam bolsa, agratlyk knopkaň ýakan bolýan. Salajada bolsa edilmenken agrasa oglanady, gülüp ýören açan bolsa. Öz dostlamyň ýanyna diňe ýeňliklik knopkam ýakan, dostlaň ýanyna gülmän kimiň ýanyna gülýär. Gördüňa diýin özüň. Bol görüşmde. Diňe wakır-sakır gülýär, ha-ha-hi, anekdot, ol bul. Men oňaly ýeňle soglanyp moýdum. Diýana, men şonýaly. Adini ýagdaýda, men orada öldüm, diňe gülüp oturýar. Öýde pol agras. Anten öýe barda qakan ýanyna gurlap gör, hanymlar we jenaplar şarp bolar. Diýjek bolanyň. Şonýaly. Ýene sen ýanky diýeniň. Bol birinji tarap üçin düşünürdim. Bu birinji tarap. Bolmar tarap. Ikinji fonna düşünürsek ol başgaça. Häsiýet tarapdan atar. Häsiýet tarapdan näýeli? Bileýän bizi gynandyr ýany ýagdaý. 200 oglandan bar, 300 oglandan bar. Kän doşup gördüm, gaty kän oşdum, sanardan kän merdan. Ýani alaç ýok, gene ertek gün gören ýerinde salam, ýylgyrýan, gülüşýän, degişýän. Bu aslynda näýlek bolýar? Bir kärdeş bar. Men adyny aýdyp durmaýyn, bir kärdeş bar. Meniň başga bir kärdeşimiň ýanyna, ýa-ni alyp barjylyga öwrenýärdi. Ondan soň men ýanyma geldi. Şunki ýadymda da 2016-njy ýylda adam line-na ýatdy birinji maňa. Sesi guradypdy. "Agam salam aleykum. Şu goşgyny okoýsun boljakmy?" diýip bir goş okap sesi guradypdy maňa. Ay menim boljak eken hiç kim ýüz beren okdy merdan. Şol oglana hiç kim ýüz beren okdy. Eger şu kärdeşimiň içinde ansap bar bolsa, şu gepesi görýän bolsa, men özüne diýänmi gaty gowulýandyr. Näder? Men sen ýanynda şu wagt hiç adagdan nälirim. Öz gaty gowulýandyr. Şu özüne diýän. Ay maňa sesi guratdy, zat etdi. Ondan o döwrem näme bir tanylmaýan joglanjykda. Ay geldidim. Agam ýanyňa baraýyn. Bilerek bir gatna aýl toýa ýanyna gatna. Ay geldidim. Sesi guradan molly. Ene men toy alyp barýan plan. Ay geldi ýan oglanjyk diýsem menden bir gaty kiçik çağda däller. Indi men bir gylygymma ýüregim berýän da gönüm ýerden. O oglanyň ulaýşy diýär, ýüregim berýän, dostlaşýan. Ay bu geldi bu, men toy alyp gidip başladym ýanym bilen. Şow alyp gidip başladym. Oňa süýräp başladym bilýärmi? Ay garad günne gunaşa biledik. Gün akşam jaňa diýär. Ay gün bolmasa gunaşa olmasa bir 3-4 gün jaňa diýär. Bellim nirday öýde. Baraýyn aşakda çay içeldi diýip ondan pajeýdyň oňuna çykýardyk, oturup çay içýärdik. 3-4 günden jaňa diýärdi. Bir gün näýlek boldy? Oturdum bir kafeýlen birine iýip içip, ýanky geldi ýanyma ýene. Ondan öňüň toýu boldy, toýuny aýak üstünde durdum, hyzmatda boldum. Bir manat pul almadım, bir dostumdan pul aljaktym bolmana. Toýuny da ýokdy, idil adam diýip bir şu wagtky görüşýän oglanlar ýokdy, hiç de ýokdy. Merdan, anan. Aýak üstüne durup hyzmat etdim men şu toýuny. Edil özjigim ýaly, doganym ýaly. Toý geçdi. Maňa jaň etdi, agam ýerde aý planýar diýip sotýarym. Baraýyn ýanyna. Toý alyp barmasam bolany oklaýyp, toýum ýok. Oňa diýdim. Dost şeýle sen kemçilikleň şulardan barar. Şeýdi alyp bar, eýdi alyp bar, beýdi alyp bar. Sen öte ýeňle hereket edýän toýda. Toýa apstaýatsysy wara hereket et. Plan bol, bismidan bol, öwretdim muňa. Garad golny öwretdim. Öz hünerim berdim, merdan. Ondan telefonumda bir toýda geçirýän konkurslanmady. 2 tane konkurs geçirip berdim. Şo wagty
Eskiden her mewsimde çalışyp durýan, her 6 aýlyk konkursum, şo wagt ulanyp görän konkursum nerdim? Şol oglana. O şu adam ulanýar. Şo konkursta şu adam ulanýar, şol oglan toýdy. Şo konkursda meň sesim ma nerden? Meň sesim ma. O soň onuň gyýdyň tetine çalışan bolypdyr. Studiýa gidip därden ýatdyr. Onuň bir gün geldi, ey agam diýdi. Ne dost diýdi. Mene bir planyň ýanyna geçsek bolýan diýdi. Ey dost diýdim, oňarpysyň diýdim, näme diýin? Oň ýanyna geçdi, oň ýanyna 2 aý boldy, ondan bir arazyk, salaja bir meşgullyk gadany oň ýanyna aýtdy. Oň ýanyna ýene bir ýerine geçdi. Hawa, ondan soň ýene bir ýerine geçdi. Şu wagt oň ýanyna. Diýjek bolýar, ine şoňa 200 diýil ýa. Düşünýärmi? We men oň geçen üçin gynanamok, onunla gurulayan zatlar üçin gynanýar. Arkamdan gıybet edýär. Aslında men onu saklap bilmerin. Misal üçin aýdaly, sen häzir men işgärim bolsaň, elimde işleýär işgär. Misal üçin. O pelwan men planada edara geçsek, ol aýlygy köprek berýär. Ol sen aýdaly men IBM bolsa, sen Microsoft'a geçsek diýsem men bar diýerim. Olman, ol meşgul senden diýse. Bileňmi? Ben soň gün sen ol edara baryp men getmedik görsem nähilek boray. Aha men sana bir duş öregýmän öwretme. Bir haýwan bolmasaň şoňa düşünmele. Düşünýärmi? Ana şoňa gynanýar. Bir gün duýda müňün salam diýerler ha. Hiç kim yüz vermeýän wagty yüz verdim. Hiç kim bir elini uzatmaýan wagty elimi uzatdym. Billigimden öwretdim. Iň soňunda da baryp ýene sen getdiň edýär. Şoňa gynanýar. Kimdigini bilip bilmersiň pelwan. Aýtmaýyn. Goý içimde galsyn. Sebäbi näme üçin bilýärmi? Uzaga giden ok. Pişigin ýynnamlygy saman kana çekdi. Şuýarmy? Ol uzaga gitmeýär ýejem. Ondan men ýan gaýdan gurrugum madyr. Bundan öňkü sorag, bilýärmi? Üns merkezine şoňa berýär. Sen plan ýypdyr. Gidýän kelläň şoňa. Diňe işiňi. Näme diýen bolýamsyň diýýärdi? Aha, sen konkurslaryň wagtlaryň menden aldyň ha. Barıp men bir müşterilerin ýanyna urulýamşyn, reklama babatly işleşen müşterilerin ýanyna. Ay men pelwan fiýstadyna da gowun metenok, plan edenok, batmydan edenok, oň ýanyna özüne professional görkezmek üçin. Olum gülüp durupdyndan. Gowun ýetmeýän bolsa da şo konkursyň biziň toýumyzda etdiň. Ondan öň pelwan edýär da konkurs diýip gülüp durur. Pelwan sesi bar da konkursta. Şondan soň gidip şo sesi gyýdyň diýetine çalışypdyr. Ene. Şo diýen üçin hem şo meň müşterim bilenim ýa-ni goýup gitdi. Sana gelmäkän ýerde iş ýapdyr ol. Kimiň ýanyna? Başga bir jigdiň ýanyna. Kim ol? Adyny aýtmaýyn. Ad ber. Pelwan, Aha. dörejülüňde kämilleşmeň üçin kime minnetdar? Özüme diýip diýen. Kime minnetdar bolayım? Kämilleşmek diýen professionalizme diýäňde. Awa. Başta dörejülük däl, gel kärimde diýip alal feýer. Döredem oga. Dogry aýdal men aktyorsk pesmerdan. Men şoň üçin waýyn kinoda düşübilem. Aýna dörejülüň diýip alýan näse? Işin diýip alal ha. Bolýa kärim diýýär. Aslında dörejülüň bolýar şolum. Iň birinji başlamda fundamentime gaýwany kömek eden oglanlar bar. Mergen aga badyr. Gaýwana. Ýani disk çöpledim diýdim ha, başda garnaşlamdan. Aýna restoranyň guldalyna şo mergen aga jekdirdi, şondan öwrendim. Inni zat gurulmany. Oň daşyndan aýallaganym. Keýk türkmenlere edebiýat muallimi. Soňa menden. Soňa menden. Ya, köp var. Kardeşlerimden gat köp var öwrendim. Emem showmanlykda naparnik diýip alaly, Rustam diýip bir dostum bar, Rustam Hojaýew diýerler. Moňulyň gat köp sanardan köp toýda çykyş etdik. Ya şundan köp gada öwrendim. Başga kim bar? Emem neme bar? Toýu ýaňa aýnam, toýu ýaňa başdan joglanna, kim sen toýu tutdun merdan? Ordan herkmen bir wow tutas elýär. Ne gayo aýdynçy. Gayo. Gatkan kömek edenler şolaglar. Kän toýak edenler, anan merdan gaty köp toýak şolaglar meni. Ondan başda özüne toýa gelenler tamadan bar diýip, tamadan bar diýär. Edil bir bolýar, wow diýerlik suwma berenok, ýönek diýär şolaglar meni. Özüm näkilik mu başga dykly. Biz möýünne bir restorana toýa bardyk. Ýani gayo bilen birinji duşugymyz şol.
Biz meýne bir restorany toýa bardyk. Menem gök pijagym bardy, garada balagym bardy. O yerin göğün arasyna diňe şol toý eşigim bardy. Başga toý eşigim ýok dende. Öýlenem okdum da sebäp. Ondan menem şeýtip gurulaýan. Näder? Ýurdum taňryň nazar falan diyary. Berekelle. Şoň ýaly ýa. Real, hakyky. Köpsek bolýar. Köpsek bir söndü. Öleme. Köpsek bir söndü. Şoň gurulaýadym o. Daşyn insan toýnap da duqala daşdan çykýar. Gaýo bilen molyn bir arif taqwadan diýmalarlyk. Ýa-ni gurulaýşyn başgasadyr da. Näme üçin ýa gurulaýanda şeýit gurulaýan ogay diýdi. Edil şu gurulaýşyn ýalydy. Ay am enlik laýda atdy. Ay muň bilen nomar alşdyk da adetdik menem ýaň başlan höwetli joglar içine daşna girip barýandyrna. Ay bolla aşam ýögel oturar çay içer. Ay bolla. Ay şeýit muň bilen gatnaşyp başladyk. Bulamma köprak Comedy Club gördüýdi, köprak Ivan Urgandy gördüýdi garaz. Bolşmy ýitgetdim birazçyka taçym ýuqaltdym. Ýok ham taçym meni bu taçym öňe de rap bilýänmi? Kel görkezmejek bolup. Ýöň taçyň bada sen. Wah. Ýuwang seçer ýa taçym bada. Ha. Öýleniň soň düşdi gerek. Ha. Öýdäki. Ya öýdäki. Oldra. Aň şinişmedi. Ançyk yaramadym. Olamsa öýlenen wagtyma gawat geldi. Ana ýagsam allada kudur taşýydy ara. Onam bilgeç, ýöne hakykatdan hem öýlenen wagtyma gawat geldi. Olamsa wizen paýlaşdy bolsa, notam ay pelwan öýlenen kaçy düşdi. Awa, şonu ýaly. Ýanky gaýo minnetdar. Dost. Gaýony dogry belledin. Aslında menem minnetdar gaýo. Ýa-ni 21-nji ýylda şu Aýdalyň täzeçe öwüşgün bilen çykmagyna gaýoň maksady bar. Şoň üçin gaýo menem minnetdar. Onu çaltyrak öýermeli. Gaýo. Onu çaltyrak öýermeli. Esip bolsa. İnşallah. Bir toýuny begen tans etsek näme? Awa, umumyň şonu almerdan esasy minnetdar adamym şolar. Gelinim hemişe ýanymda boldy. Gollady. Üstünlük kazanan erkeğin arkasında bir denan maşgala vardır diye men özüm göz getirdim. Güýçli denan maşgala. Awa, güýçli denan maşgala. Ay näme görýän, öýe 4-den näşden bärde bardyk o gece. Awa, bir günni diýerler, bir arkaýna oturup çaýlaşmana, diýdarlaşmana wagtymyz ýok. Ýöne bilýär. Sen halkyň adam, köpüň adam bir iş alada düşünýär. Pelwan, indi aktörçiligini barlap görelik. Gelikimiz Aýdaly Halipa şägirtlik temasyna söwüşip görelik. Teret merdan näýil o tema Halipa şägirtliginde. Ne özüm dädir 3-4 san şägirtlen barda. O şägirt diýen bolyn. Sungoda geleniňe 4 ýaşylaýmaýsyň, eýem Halipa çykdyňmy? Üstünden uljak bolýarmy? Ya üstünden uljak bolamok. Hakykatdan seredende 4 ýaşylaýamdan geleniňe. Teredam gerek bolsa näbärin son keter bolyn. Şu temada kän adamlar söwüşenlerine kimi söwüşmäler gel söwüş. Men söwüşjek bolamok, ýöne hakykatdan näme şol? Men nädir? Ýok, Tered. Birinciden şu ýar guljak temaň sorama brat menden. Men aslında guljak bolamok. Ýok, şu tema aslında sen bilýän şu wagt men Halipa däligim o. Näme gatan bolýan? Gatamok, gatamok ýöne bolýam şu bolşuň sen. Eger bara üstümden guljak bolsaň çağırma şu ýar gepleşige. Sen nädir döredýän zatlyk menkiden ütköşükmi? Bolýar. Men sana ütköşük diýänmi? Bir min bölme merdan. Gitdiňe allaýan. Bol sen men ýerden ýetmem bilmeýän. Ýetemogam o sen ýerinden brat. Allaýan üçin iki tane goşuk kan. Aýdaly näme ütköşükmi näme? Eger bara men sana ütköşük diýän. Bolýar men aslında da geljek gelim şu gepleşige bilýärmi? Men sana gur PR et berýän brat. Bolýar dogry aýtsan. Näçe gedek jaň etdiň gepleşige geljek bol. O jaň etdimmi? Aktörski boljak goý. Wäşlik. Dawa. Özüň näçe gedek jaň etdiň geljekdi. Nätti? Şakala. Ana aýman bunu Allah ýokdur. Ýok. Degis ýatlar. Ne sen düşünjäň näýili? Halipa şägirtlik meselesinde. Halipa şägirt diýemde Tered. Halipa diýlen adam men düşünýümçe belki ýalňyş jogap berýän bolup biler merdan. Özi bir ýol döreden adama Halipa diýip düşünilýär. Men düşünýümçe. Bir ýol döredip şonu öwreden adama Halipa diýilýär. Şägirde näme şoň okuşdy bolýar da düşünýärmi? Biz entek özümizde bir ýol öğretmedik ýa bolmasa bir ýol açmadyk. Gowa belli bir derejede bir kisancak ýanky öwredýänje jigilemez badyr. Olara öz bilenjämde öwredýär. Gelýärler, öwretýärler, medibem ýanky öwredýär. Men şoň üçin hiç wagtam özüme Halipa diýdirem okduryn. Pelwan diýdirýän.
bolany düşünýärler. Halifa bolmak üçin sen bir ýol açmaly. Inagam. Ýöne men pikirimçe bara tapawdy ýok, sen ýol goýma. Sen birine hüner öwredýänmi? Şolum şol hünerden ussat bolup çykýarmy diýmek sen şoň halifasy. Bolup biler. Men ýan başda da diýdim, belki ýalňyş jogap berip bilermi? Sebäbi ýan gaýtşyň ýaly ol ýalan gurrun däl, aslında bilgeçin oýnatdyk bolyn. Girenme 5 ýyl bolla bu sfera. Men bu babatda akıl zat oturdum. Ýöne belki 5 ýylyň içinde de sen halifa çykyp bilersiň. Belki. Men ýöne ýan gaýdym. Bilenjämizi öwredýär. Okuwçylar bar, 2 tanjak. Öwretdik, eýäm tügelimi halkyň içine tanap ber, Gurban bar mysal üçin. Ondan ýene 2 tane bar, olaň adyna aýdyp gelen akbolyn. Reklam etmeýin ýa-ni. Ýene biri bar Mehri diýip täze okuwçym bar. Ol diýin şu wagt, ol hem skripka taat çalýar, hem alyp bardy. Bollugyndan çeýdip ýörtmän. Tügelimi. Dowam et. Dowam edýär. Aýdaly dowam edýär. Aýdaly ýene bir täze rubrika. Biz ikimiz haýsam bolsa aýdymçylara öýkünmeli, öýkünjek bolmaly. Tonu da girip bilmeris, belki tonun gapdalynyň aýlanmagymyz mümkin. Ýöne onda da häsiýetçik bermeli, şolara öýkünjek bolmaly. Belli aýdymçylara Özüni alyp barşy. Özüni alyp barşy ýa sesinde tapawdy ýok. Belli bir ýyldızlara öýkünjek bolmaly. Şoň üçin rubrikanyň ady öýkün. Başladykmy? Başladyk. Birinji men beraýyn onu. Ýa sen mihman, men sana Mihman ataňdan bolýar. Ay bolýar. Türkmenistanyň halk başçysy Leyla Şadyrdyýewa. Arzum sana aýdy bilmen, ışık yakıp yanırtı meni, ışık yakıp yanırtı meni, canım, canım. Dinleyemez halde? Daş, indiki mena. Görnükli yılda aydım simbol Bego. Bego can. Bego. Tak, bolýar. Dan yüzüm seriýod netmeli bolýar. Näle bolmaly bolýar? Dolon seni yarım, Ali ala canım, yaşa bilmerin, sensiz yarım. Ne bir Bego? Aha. Tak. Kimma. En gowur dinleyen halifalarımızdan biri. Devran Saparov. Devran Saparov. Neyini pehliwancı näme bolýar o? Ýaglagyň köýnegin gymmadyn geýen, ýüzügiň monjugyň lelem gadarny geýen. Saýlap ýigitleri ay çykdym ha. Gülýäli. Tak, inniki baňa. Tak, taňa. Maro. Bolýar, garaşadyr. Bak onun için açki gerek. Açkim var men o. Bro, açkim var yanımda. Şonu aýtsak bolýarna. Yani açkim dakika. Mara olmak için klipde ýokman açky dakynmaly. Aha. Maron garaýşy bar. Özüň şeýlere oturýan. Aha. Bir şeýler. Fin için bugün olur başka. İgir söyleyen bir fin başta. Aşık maşuklar sataşta. Dolar bu dünyaya dine sana. Maro daş. Bolacak akla da gatı görmeye var o. Gatı görme nerede anlanır emme daş. Galle. Halifa gatı görme diýip umyd edýän Anuş Muratyrdyýew. Anuş Muratyrdyýew. Aha. Iň gowur ýa aýdym salamyň biri. Dawa. Anuş aga. Öýküni bilmesem bagyşla. Aha. Ýöne seni gaty gowur dinleýän. Köpet dağımın arçman ovası bir gödül gördüp ilik küydülü. Olacak mı? Gölýäli. Ýöne feping edile. Halifa meňde bolmaz. Dönün wakara gözüňden ballym deli tifan senin özüňden. Dönün
Qara gözüňdün. Zana. Gallym däli divana, senin özüňdün. Sağ ol brat. Spasibo. Net. Aytsalar ağa. Ayer. Yetenok bol. Yetenok ya da. Ne? Merdan Qaqaylif. Oho. Ana yüzüm itkotmaly bolýana. Näli? Terenme. Merdan Qaqaylif bolmak üçin Yok, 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 agrasrak bolmaly. Birinji gabaňy çişirmeli. Näştaýyn. Olam näkilek ne? Goýdyň şey diýär, bir gedip. Durda. Hani? Ne şey diýär. Merdan çaplaly umaly. Ayd mayt ber aýlyk. Nalıyor, nalıyor, nalıyor. Nalıyor. Yeter oğlum. Yani premierini bekle de şu an. Vay, qeýrada. Evet ya. Merdan zagat görme bra. Öykünmek dur be. Sana. Tak. Gel qeýdam da öykün öyle. Selvi tawakkalyjy var. O Selvi. İşte bu. Selviň tetine sigram da etýän. Sigram et. Selviň erkek görünüşi bolay. Selviň erkek görünüşi. Ay Selviň erkek görünüşi näme erkek? Evet erkek. Yüreğinde sen yok ayıp bera. Yeri yok. Yeri yok. Yer yok. Sana kalım. Arasında dinle eştemok. Manga Jackson ni. Davay. Näme şolay? Manga Jackson değil. Manga Jackson di. Manga Jackson di. Yo. Manga Jackson di. Manga Jackson di. Selviň Jackson. Hakykatdan. Ýöne komplemak sana. Sen sesiň üçin wara sigir sana metip bolan hakykatdan. Oturuldum bu gedek. Bala. Arsi bolay. Arsi mi? Arsi. Arsi. DJ Arsi. DJ Arsi olmak için birinci sana Arsi'nin kal. Energiyan olmalı Arsi'nin yok. Men hemişe sana tok maşin yani toyda gurlayana. Hanımlar ve cenaplar bunda varan hizmetinde tok maşin Energizer Arsi McGregor diye kıyır ya. İnne. Arsi değil ne birinci olan Arsi'nin tanıtı yapmak ya. Evet ne şu tanıtı vardır. Девочка лето, о, зелена зета. Девочка лето, зелena zeta. Arsi bolmak üçin sözünden hereketin. Sözünden hereketin kan onlar. Ey bu adam ne adip enerjik etti Allah bilsin o. O tuğla. Malajet. Dinge öňe. Daş mı? Daş. Atowy. Awa men birini öýkün bilmedim, Selvi öýkün. Oğlum Bilmedim. ni paftari meselvet wakly şu ha. Selviň sesine yetip bolan okuyna. Elbette. Qıdıqlı gep şey Murat. Spasibo. Awa, sen özüňe sag bol. Minnettar. Awa, janyň sag bolsun. İşiňde üstünlük arzu edýän. Mundan meýlägem başına varan işin uğruna bolsun. İyileşmedi toyda varalaryna hemişe begendirip dur. Minnettar. Çağırana tawal nerdana şu yankı Aydalyň aslında birinji stanyna halifalar zatlar gelip başlady. Men şondan merem tapdyrman görüp gelýän şu gepde şey. Minnettar. Sana hemme işlerinde ähli proyektlerinde diňe üstünlükleň ýar bolmany arzu edýän we goý her bir tomoşaçymyň her bir şu wiziýany görýän mehriban iyileşimiň başlyk bolsun, maşgala tagdyr bolsun. Janaram sag bolsun. Yaman akıl cevap berýän ha. Näme gatan bolýan? Gatamak gowa, gatamak ýöne bolýam şu bolşuň sen. Eger bara üstümden güljek bolsaň çağırma şunu ýar getmeşige. Şuýan. Aýa üstüme talap dur. Men gatamak. Bolýan näme gatan bolýan? Aktör sarya çelga. Dawa. Aýne diýär o. Aýne diýär. Näme gatan bolýan? Gatan bolamak, aňam bolýam sen şu bolşuň şu wagt. Biriniň bara seret brat, ýok, sen üt göçlar. 10 metrde atdyram götürýänli. Näme gülýär? Näme gatan bolýan? Gatan bolamak. Gep gatamakda däl, men sen üstünden gülýän, men sen dörejüliň menen üt göçüň merdan. Men gatan bolamak brat. Gidin gül. Hemen men Näme gatan bolýan? Gatan bolamak. İyidi nakıtlar o. Goy ayla.
Men mara gatan bolamam, bra, gatan bolamam. Men adam sen döröjülüňe aýyp takýanmy? Ya, men sen döröjülüňe hakda diýemem. Misal üçin men sen edýän işlerini, bir planinga aýyp takýanmy? Sen edýän işiň menden ütköşükmam. Bolýar, näme döröjülüň? O iki tane koş okudum. Men sen döröjülüň aýyp takam oga ber. Yo. Hem sen Ay näme dedi. döredi? Sen ne haýsynat? Sen Sen näme ne diýen döredi atlamyň o? Boljak bay mäşlik be. Özüň näçe sagat gelecekdi. Nätti? Şakala. Aktörski boljak bay. Men ölmem aktörsin oturum. Daş tara var ya. Çındıray daýma go. Aktörski malum barlak görsün diýdim de. Sağ ola.